Meselen men Murat Kurbanowy goldaýan. Men Murat Kurbanowyň ýerinde. Okey, men Murat Kurbanowyň öwrendim. Национал-фашисты антисемитского толка. Совершенно секретно. Личное дело группенфюрера СС, руководителя 4-го отдела РСХА, тайная государственная полиция, гестапо. Характеристика на члена НСДАП группенфюрера СС, руководителя 4-го отдела РСХА. Явный идиот, характер, патологический лгун и панический трус, завистлив, эгоист и скряга, склонен к мошенничеству. Реальный казнократ. Беспощаден к врагам рейха. Патологически боится критиков. Агент МНД. Как политик-бездарь и никудушный организатор, проваливает всех активистов. Имел связи, порой чаще Евы имя. Комплексует ЧТО, имеет только дочерей. Совершенно секретно. Личное дело оберштурмбанфюрера СС, 4-й отдел РСХА. Характеристика на члена НСДАП оберштурмбанфюрера СС. Абсолютно тупой идиот, диагноз суицидальный психоз, труслив до усрачки. Завистлив и жаден. С товарищами по работе поддерживает токсические отношения. Агрессивен. Легко поддается манипуляциям третьих лиц. Склонен к алкоголю, наркотикам, после употребления несет чушь в эфире, тупой как сибирский валенок. Имел неоднократные связи, порочащие его имя, склонен к насилию женщин, беспощаден к врагам рейха. Отмечен наградами рейхсфюрера СС. Murat Kurbanow, bizim demokratiyamy bize karşı ulanýarlar, bizim demokratiyamyzdan peýdalanyp öz söz hakkymyz diýip söz sözleýärler. Emma bilen bizim demokratiyamyzdan peýdalanyp Gurban Gulyny sawunýarlar. Do yeter artık do, yeter. Ejen skeň wara, damagym doldy indi bu ejesi kündük dowanyň skeňiň çöp düýülerinden. Bular wara zaýa dölden olanlar, bular zaýa tir ýapdy bu ejen skeňler wara aslında. Murat Kurbanow, bizleri bu ejen skeň ýok etdi. Biz bu dowanyň skeňleri wara sikip tike etmeli. Biz bu dowanyň skeňlerin köküni uğratmaly. Mert bolsaňyz pistoleňizi çykyp maňlaýyndan atmaly çoň. Совершенно секретно. Личное дело бригады фюрера СС, начальника 6-го отдела РСХА. Характеристика на члена НСДАП с 1933 года. Бригада фюрера СС, начальника 6-го отдела РСХА. Политическая разведка. Старый идиот, характер провокатор, склонен к интригам, глуп, хоть и общителен, связан с иранскими спецслужбами, ЧТО, родился в Иране, за маской дружелюбия скрывается ненависть к туркменам. Беспощаден к врагам рейха. Двоеженец, кандидатура жены утверждена рейхсфюрером СС. В работе проявил себя выдающимся обманщиком. Çünkü Türkmenistan'ın içinde Türkmeni öwürlük gören Tsiganlar var, Türkmeni öwürlük gören Farslar var, Türkmeni öwürlük gören Ermeniler var ve Türkmeni öwürlük gören birden başka milletler var. Bular Türkmenistan'da Türkmenin baş tutan bolmaklygyny islemeýärler. Türkmenistan döwletinde Türkmenleriň bagtly ýaşamaklygyny islemeýärler. Şonuň üçin Gurban Guly goldaw berýärler. Sebäbi şu wagt synet görün Aşgabatyň içini Tsiganlar, ondan sonra Farslar ve şoňa benzeş birden gaýry milletler bardyr. Ve buların hemmesi gaňgora sag bolsun aýtýandyr. Çünki döwlet başyna Türkmeniň gelmegini islemeýändir. Unutmaň bunu dogonjuklarym. Türkmen bolmadykdan Türkmene hayır gelmeýändir. Şonuň üçin çırpynýarlar. Şonuň üçin diýmek isleýän zadym, her bir türkmençe görülýäne, her bir türkmençe söz sözleýäne türkmendire pikir etme.
Yani köp kişi sine diýär-de ay şunça azap edilýär bolýanym, ey diýip ýazylýar, bey diýip ýazylýar, eýledilýär, beýledilýär. Ýok dogonjuklar. Oklay men muny Murat Kurbandan öwrendim. Я тоже туркменка. А то, что у меня мама татарка, то я получаюсь полукровка. Да, у нас такая семья. Вот я, например, да, я ничего не скрываю. Я не чистый туркмен. Совершенно секретно. Личное дело оберштурмбанфюрера СС, 4-й отдел РСХА. Характеристика на члена НСДАП с 1938 года оберштурмбанфюрера СС. Лиса-идиот, характер нахал и клеветник, любит собирать компромат, одержим идеей чистоты нации, ненавидит людей из других туркменских племен, завистлив и высокомерен, беспощаден к врагам Рейха. В работе проявил себя эгоистом и лицемером, мстителен. Посредственный семьянин, имел связи, порочащие его имя. Bizim Türkmen içinde man dogan bir min kurlaýynan bir jamin. Näme üçin biz çykmaly? Misal üçin näme daşar ýurt bizden gowy ýaşaýan bizden nämämiz? Yok, ol dinle dogonjugum. Tere bul dinle bul Türkmenlere degişli, siganlara degişli däl. Yani siz arkan gezip berin. Bul dinle Türkmenler. Way. Biz Türkmen, biz ýaşaýan. Ay pohmy sen ay bar git. Siganlara degişli däl. Ey sigan bar git şuradan. Size degişli däl bul Türkmenleriň temasy. Türkmenleriň efirine gelme. Serep dogonjog men sana bir zat aýdyn. Biziň içimizde türkmençe gurulap ýörenler bar, bilýärmi? Bular Türkmenistany kontrola almaklyk üçin, meselem köp kişi aýdýar, aýna diýär, Türkmenistanda diýär hereket bolsa diýär, Russiýadan esker geler, goşun geler, ýene geler diýär, dogrymy? Ýok. Russiýadan esker gelmejekdir. Aşgabatyň içine we beýleki vilayet şäherlerine ornaşdyrylan jemgyýetlerin içinden çykjakdylar, ýagny ýöneki raýatýarlyk bolup ýörenler bar. Bilýärmi? Bular türkmençede gurulýarlar. Sen bilýärmi Türkmenistanyň içindäki siganlar, ermenler we şoňa meňdeşleriň diasporalary, dernekleri bar. Bilýärmi sen şonu? Näwet bilýän ogam sen daşy. Diňe türkmeninki ýok. Türkmenistanda türkmenlerinki ýok. Ýöne watansızlaryňky bar. Bular watanyň nämeligini bilen ok sebäbi köpüsi watansyz. Şonuň üçin köpüsi prezidenti watan diýip hasap edýärler. Bilýärmi? Gorkusy bu. Prezident gidaýsa, bularam prezidentiň ýerine düşüp gitmeli bolýar. A prezident samolyotda gidýär. Bular samolyota minip ýetişmeýär. Bular gidip yetişmiyor, düşünüyor musun? Bular gale mesela Mädir Gurbanuly oğlunu Alýadanym Hytaýa gider ya Russiýa gider, düşünüyor musun? A bular nirä gitsin bu gurullar şakyrtyklar, nirä gitsin? Bularyň ne watany wa, ne bir taryhyna bir kimligi näbelle köpüsiniň o. Ýöne türkmençe gurulýarmy gurulýar? Türkmeniň eşigini geýýärmi geýýär? Türkmençe kommentariýamy ýazýarmy ýazýar? Ýöne nirä gitsin bu gurullar? Bular watanyň nämedigini bilen oklar, döwletiň nämedigini bilen oklar, bir türkmeniň taryhyna bilen oklar. Türkmeniň taryhyny, medeniýetini, däpdesturyny, dini imanyny, hiç tadyny bilen oklar. Nädip döwlet gurulýar? Döwletiň bitewliligi nämeden ibarat? Halk näme, hökümet näme, döwlet näme, prezident näme? Bilen oklar bu gurullar bilen gurulmeli. Düşünýärmi bir zat? Ine biziň gelen ýagdaýymyz şu. Şere, türkmeniň bir zaty bar. Türkmeniň göz açylsa ölmäne we öldürmäne taýin milletdir. Bilýärmi sen şu türkmenleri? Şonuň üçin bularyň gorkusy nämede men sana aýdyp berin. Häzir Türkmenistanda Daşary işler ministri türkmen däl. Reşit Meredov bar, Daşary işler ministri. Daşary işler ministri bolwatdy. Ýöne türkmen däl şol, deriňek gör. İçeri işler ministri hem şonu aly. Soň bu pasolstwalaryň başlyklary bar, ene pasolstwanyň işgary we işgärlere seredýän başlyklary bar, pasolstwalaryň bilýärmi? Pasolstwan we konsulstwan, dogrymy? Indi sen şolaryň kabinetine girdi, şolar bilen gurundaşlyk geçip göräy. Meselem Hytaýyň pasolstwasyndaky, Russiýanyň pasolstwasyndaky, Amerikanyň pasolstwasyndakylaryň men sana garantiýa berýän başlyklary türkmen däl. Sen barda gör şonu. Sen ara bu zatlary häzir görseň de meselem, bu zatlary içkin girip bu zatlary anyklasaň, ey oturup aýdarsyň Türkmenistany kimler ele geçirdi? Türkmenistany kim kontrol edýärdi? Hökümeti kim kontrol edýär? Prezidenti kim kontrol edýär? Döwleti kim kontrol edýär? Wezipeleri kim kontrol edýär? Ýurtdaşyny kim kontrol edýär? Pasolstwany, konsulstwany, bu hukuk goraýjylary, bu habar beriş serişdeleri, bulary kim kontrol edýär? Senin wara agzyň uçuklaýar görseň wara. Agzyň uçuklar bu zatlar görseň. Türkmenistany basıp alandan soňra sana näme Sowet Soýuzy sana aldyp ýygyna berilýän. 1948-nji ýylda Aşgabatda ýer titreme boldy we Aşgabatda näçe ming adam öldü bilýän? Aşgabatda çağalar, eneler, o dom invaliddaky çağalar, yetimler öýündäki çağalar, internatdakylar, näçe ming adam öldü bilýän sen? Aşgabat tutuş ýer bile ýeksan oldu 1948-nji ýylda we bu täzeden dikeldildi. Bunu dikel
geldim kim? Rus keldi. Doğru mu? Şu ta kimler göçürlük getirildi bilýän sen Aşgabatda kimler göçürlük getirildi o? Çalarsalar bilýän yerim ba. Armenler geldi şu wagtlary, Gruzianlar geldi, Tajikler gelenler hem ba. Pas geldi. Esen gazetelerinden köpler geldi. Bilýän şu bu adam sany köpeltmek üçin, ýani dikeltmek üçin şolar getirildi. Bilýän onu. Sen şonu bilýän bolsaň, indi oturda pikir edip gör. Türkmene kimler düşman? Aşgabatyň içinde ýaşap ýören Türkmen bolmadyklar we musulman bolmadyklaryň köpüsi Türkmene düşman. Buların köpüsi watanyň nämeligini bilen oklar. Bular taryhyny bilýär. Näme üçin näl taryhyny bilýärler? Kimleri öldürüp Ruslar geldi dänim Orsoryň haçyny dikdi Guşguda. Guşga baryp göçütaydy Alyoşanyň heykeli we Orsoryň hacı we kimleri öldürdüler? Türkmenleri öldürdüler. Türkmenleri öldürüp Türkmenlerin yerine göçürülüp geldiler. Bular öz taryhyny bilýär. Türkmeni şoň üçin bildirmejek bolýarlar. Düşünýän bir zat eten. Häzir Türkmen özüniň düşmanynyň kimligini bilse, düşmanny tanasa, sen pikir edip görünsün. Bular şonuň üçin ayagy bişen ýalar, o birlere watan dönügi diýýärler. Sen etýärmi sebäbi bular watany bilen oklar. Watanyň nämeligini, watan söýgüsini, şehitligi, bizler näçe şehit berdi o. Sen pikir edýärmi näçe 1900 zatda men sana bir sanap berin seret. 1881-de bir giden şehit berdik bizler. Göktepe galasy diýýändirler bilýänmi? Şonda 1881-de bir giden şehitler berdik. 1938-nji ýylda da bir giden şehitler berdik. Kyzyl goşuny bilen türkmenler urşup geldi bilýänmi? 1938-nji ýyla deňeç. 38-nji ýylda türkmenleri egdiler. Yani Türkmenler Türkmenistany köpüsi terk etdi, köpüsi galdy, köpüsi boyun boldy, köpüsi egildi. 1938-nji ýylda. Indi oturda pikir edip gör. 1941-45-de de Türkmenleriň köpüsini Sibir'e sürgün etdiler. Sibir'e. Köpüsini hem uruş alyp gitdiler. Öler hem uruşda goşunyň öňünden sürdüler. Goşunyň öňünde giden Türkmenler hem bombany basyp ýarly öldüler. Yani 41-45-de nemislerle uruşulanda Türkmenler öňünden sürenlerinde köpüsi bombany basyp ýarly öldü. Yani atly goşuny öňünden goýberýär, atlar çapyp barýaka. Yerde mini gurulguda bombalar oşonu basyp ýarlyp bir giden atly goşuny öldü. Türkmenleriň atly goşuny 41-nji ýylda köpüsi öldü. Indi sen 1986-njy ýylda Türkmenleri Sowet Soýuzynyň buýrugy esasında Awganystana söwüş alyp gitdiler. 1986-njy ýylda Türkmenleri Sowet Soýuzynyň buýrugy esasında Awganystandaky Türkmenler bilen söwüş alyp gidende wagonyň içinde çykyp ýetişmän ölenler we wagonyň içinde ýani poýzda gidip barýaka wagonyň içinde bomba patlap ölünler var, dälrenler var, yaralanyp gelenler var 86-njy ýylda. Indi 1948-nji ýylda da Aşgabat ýer bilen ýegsan boldy. Näçe bir million adam öldü. Indi sen hasapla, türkmenler näçe bir travma aldy, näçe bir. 1881-de aýylganç travma aldylar. 1938-nji ýylda deňeşde öşüp geldiler. Näçe bir şehitler berdiler. 1941-41-de, 1986-da 1948-nji ýylda ölen urşu torundan soň seret 1941-45-de urşu torýa 1948-nji ýylda da Aşgabat ýer bilen ýegsan bolýar o eje gözeňe getirip gör. Näçe bir ýetki berdi bu türkmen. Sen o pikir edip göredi ogonjum bar. Ondan soň seret Niýazow döwründe prezidente garşy Niýazow aýrmaly diýip herekete geçirilende 500 adamy türmede ýitirdiler. 500 adam türmede Niýazow'a garşy Pakuşenýada 500 adam ýok etdiler. Hatda ýolutyn etrafyndaky ähli edara başlyklaryny Şeyh Muradowyň garyndaşy diýip başlyklyk wezipesinden işden çykardylar. O men tek edip görenler bar. Mesela men tek edip o edara Sadyk raýony, Gosparkom ýene garagorlarda işläp görenler bar. Biz tek türkmeni diýip Şeyh Muradowy ýygyna gedenlerinden soňra ýolutyn etrafyndaky başlyklaryň hemmesini işden aýyrdylar, köpüsini ýygnadylar. Ondan bizem oturup aýdýasda, Barış Şeyh Muradow teke däle. Ýöne näme üçin bu başlyklar özlerini teke görkezdiler we edarada başlyk bolup oturdular, özlerini türkmen görkezip. Ýöne Barış Şeyh Muradowyň garyndaşy bolup çykdylar we bular wezipeden aýryldylar. Oturup kirläň işledip görýärdi ogonjum. Bu gaty sırly söwüş gitdi o. Ýyllardyr sırly söwüşde türkmenleri bulugda pida etdiler, özlerini türkmen görkezip başlyk bolup oturdular o. Bir Barış Şeyh Muradow Türkmenistanyň daşary işler ministri bolup işledi. Niýazow ýok etdi, bastı türmede ýitirmedi. Çünki ay dogonjum seretmesen bir zada öwredin. Bu iş sırlı şeytan davasy. Yani hak bilen batylyň davasy. Düşündiňmi? Adamlar ya Allah'a iman edip Allah'a kulluk edecektirler ya da şeytana iman edip tağutçulara adamzada kulluk edecektirler. İki yol var bu dünyada. Hak ve batıl vardır. Hakikat ve adalet vardır. Zulüm ve adalet var. Yalan ve çin vardır. Dogoncuk görüm. Okay, men bunu Murat Kurban'dan öğrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Козёл несчастный. Böyle bir erkek var mı dünyada?